Yalvarma bana, barman yanına. Ağlama bana, kıynanma sana. Ne yüzüne döndün beyle izine. Ya faylan yedin, garip düştün mü? Yalvarma bana, barman yanına. Ağlama bana, kıynanma sana. Ne yüzüne döndün beyle izine. Ya faylan yedin, garip düştün mü? Men söýgülim bar, ediz men söýýär. Ýöne nämedir bir zatlar ony menden uzaklaşdyrýar. Şol maňa el belesi beren bolan diýsem men pikirlendirýär. Belki men oňa razylygymy beräýse, ýalňyşmalyam diýen. Ol bay, görmegi, belki ol men bagtlydyr. Gel doğrusu men ona can edeyin. Yoksa da men ediyde näme diýmeli? Ha, gel men onu çağırayna şey diýip aýtaýyn. Bu ýeri ben şu çağır. Ben şu kızım. Sana diýär. Demedim ya. Ben şuna ağaya. Meni bağışla. İkimizin sevgimize en ama Tanrı eder. Hoşça